Gerçek Nazar Aman Nazarov. Biziň durmuşymyz. Biziň durmuşymyz manili kitap. Her kim ondan mani alýar özüçe. Kimse akıl, kimse baýlyk, kimse bagyt. Her kim ondan paýyny alýar özüne. Biziň durmuşymyz Allahyň peşkeşi. Wagt geçýär ýzyna gaýtalanmaýar. Bir kişiň maňlaýyna ýazylan ýazgyt beýleki adamda gaýtalanmaýar. Biziň durmuşymyz synyk dünýäsi. Her bir edýän işleň hasaply onna. Ilmi dama birek söýüp, ula hormat goýup gezmeli munna. Biziň durmuşymyz novella meňdeş. Soň näme boljagyny bilip bolmaýar. Her türlü çaklama ýüzür sokdy biz. Allaň etjegini insan bilmeýär. Bu durmuş kızykly, başdan geçirme. Bolýar ony dürli päsgelçilikler. Gerçek türlü kıyınçılığa döz gelip, hökman geçmeli şol päsgelçilikden.